Hormatly Atawatan TV kanalımızın tomaşaçyları. Ine biz şu wagt Floridanyň Jacksonville şäherine şu wagt geldik. Ine hep odasida Atawatan dünýäde gepleşimiň täze tanly bärini ýad eder. Men öňki Miami gepleşimi tomaşa edemezden sonra Jacksonville'den bir gysgaç bölüm ýetdik. Bu tarwaşynyň aýdymyzy aýratyn ýetirdik. Ine şu wagt biz şu Jacksonville şäherine ine gysgaç Jacksonville şäherine ine bilenine gelip ýerleşdik otelimiz. Ne şehrin merkezi. Ne şu gök köprü. Dünyada odan bolýar. Videomda baýda göründirseniz. Ol wagty saç gelip tüküne hep öde bölerek. Ýeňsen ýargatmana wagt bolba. Ona şun berden hep öde. Ne eken. Ve şehrin ine merkezlerinin biri. Talanlar näme? Hep öde YouTube kanalymyzdan tomaşa edersiniz.